taharat kılacak bolsaň, öňünçe Bismillahirrahmanirrahim diýip, iki elini goşara çelli üç gezek ýu. Soňra üç gezek agzyňy haly edip çaýka, meswak vurmak bilen hemrah. Soňra üç gezek burnuňa sol eliň bilen suw salla çykar. Soňra üç gezek ýüzüňe, ýani saç göwgelen ýeri, kulaklar we eňek aralygyny ýu. Soňra üç gezek sag eliňi tirseň bilen hemrah ýu. Soňra sol eliňi tirseň bilen hemrah üç gezek ýu. Soňra bir gezek kellen küllisine meshet. Ondan sonra sol el bilen sag ayagy tofuk bilen hemrah üç gezek ýu. Soňra tofuk bilen hemrah sol ayagy üç gezek sol el bilen ýu. Allahumme salli ve sellim alen nebiyyil kerim. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahumme cealni minet tevvabin ve cealni minel mutatahhirin.